Sahawatly türkmen topragyny giňden bellenilýän Gurban bayramynyň çäreleri Marg welaýatynda da ýokary ruhy bilenitlige beslenip bellenilip geçilýär. Türkmeniň Agoý binasynyň daşda göregini bagtyarlyk ruhyna besleýän büýük dawara ýylgly ýaşullar. Kümüş taşly eneler jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, bilim saglygy goraýyş, sport ulgamynyň işgärleri we welaýatyň bagtyar raýatlary ir täherden toý ýörüýüşi bilen geldiler. Toý meýdansynda gurnulan Agoýlar halkymyzyň sady dünýäsini, şaharnalyk we mihmantöýürlük däwini şöhlendirdi. Bayramçylyk dawaratynda toý gadanlary atarlyp, milli tagamlaryň dürli görnüşleri taýýarlandy. Ýokary guramaçylykly geçirilen bu bayramçylyk dawaratynda welaýatyň Kemini adyndaky döwlet drama teatrnyň artistleriniň, medeniýet we sungat ustaatlarynyň, meşhur estrada aýdymçylarynyň, görnükli tans toparlarynyň, çağalar döredijilik toparlarynyň Gurban bayramy münasibetli taýýarlan çykyşlaryna giň orun berildi. Saatlyk şowhun olup buýsonç bilen ýerine ýetirilen çykyşlaryň her birine milli liderimiz Gahryman Arkadağymyzyň, arkadaly Gahryman terdarymyzyň watanymyzy ösdürmekdäki alyp barýan belent maksatly rowat işleriniň watby halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýeri ýurdumyzyň ösüşli menzilleri uly joşgun bilen wasp edildi. Bu ýerde döredijilik toparlarynyň Gurban bayramynyň milli däp desturlaryny giňden beýan edýän folklor çykyşlary hasam täsirli boldy. Haly we haly önümleriniň, milli el işleriniň, şöhratly taryhymy şöhlendirýän muzey gymmatlyklarynyň, milli saz gurallarynyň, zergärleriň ustaatlyk bilen ýasan şaýtepleriniň we beýleki önümleriň baý tergetiniň gurulmagy bayramçylyga aýratyn bedeg berip, bu ýere gelenlerde ýakymly täsirleri galdyrdy. Toy joşgunly dawara gatnaşan adamlar halkymyzyň milli däp desturlaryny dikeldip, toy bayramlaryny ýokary derejede bellemäge mümkinçilikleri döredip berýän milli liderimiz Gahryman Arkadağymyza we arkadaly Gahryman terdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Soňra bayramçylyk dawaraty Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki toy meýdançasynda dowam etdi. Ýokary guramaçylykda dowam eden bayramçylyk dawaratynda welaýatyň medeniýet hemde sungat ustaatlary, şeýle-de bagstaganlary özleriniň döwrüwap çykyşlary, aýdym sanlary bilen dawaranyň şowhuny artdyrdylar. Tans hemde folklor toparlarynyň ustaatlyk bilen janlandyran folklor eserlerini, ajaýyp tanslaryny, milli ýol ýörelgelerimizi bilen sarpa goýan türkmen halkymyzyň däp desturlary we milli Gurban bayramynyň mukaddessigi aýratyn şöhlendirildi. Saatlyk şowhun bilen ýerine ýetirilen her bir çykyş dawaraň şowhuny artdyryp Gahryman Arkadağymyza, arkadaly Gahryman terdarymyza çäki alkyşlar bolup ýanglandy.